aktrisamyz Jerene berýän. Sag boluň. Menä düşäýin diýip durdum şu wagt aşak. Düşäýmersiň. Goşga başlady ol indi tüweleme goşgy goşýada hemme kişi. Olam meň öz işim. Be. Nememi sen ilki aýdym aýtjak. Nämemi? Hä? Aýdym aýtjak kän. Agyr nähili gyz bulaýar ýöne Şunça arzuwdan soň aýdym aýtjak kän tüweleme bagşy sazanda. Aýtjak kän. Ýok aýtjak kän. Onda men goşgy okap bereýin. Baş et. Indi hemme kişi şahyr bolansoň menem tüweleme joşup joşup gaty erbet düýşler görüp goşgy goşup ugradym. Görsene. Ylgap ylgap baga çykdym, bagdan düşüp göge çykdym, towsup towsup daga çykdym. Ana görýäňmi, öýünde tapdyranok diýerdiler. Şu dagda düzde eken-dä bu pahyr. Şu goşgy bolýar. Indi häzir nişa Jemile bar. Jemile. Jemile Öwezowa. Jemile. Häzir ýanyma gelip kömekleşse, bir ýaşulurak aýallar ýaňy gelenimden bir Jeren jan bir zat oýnap beräýseň diýip. Görsene. Şolar üçin häzir bir zatjyk oýnap bersek. Ondan gyzlaram haýyş etdiler aňyrda Gülşirin Aljanowa bir Uzuk Jemal diýip bir aýdym aýdýamyşyn diýip. Eý-ho, Uzuk Jemalyň şu ýerde awtory bar. Hany? Rugsat edäýse aýdaýmaly bor. Şony aýdyp berseň. Şol Uzuk Jemal aýdymy döreden, ýazan ajaýyp beýik, meşhur, ezber sazanda Hakberdi Hudaýberdiýew bar. Siz taýynlanýançaňyz biz derrew şakyr-şukuryny-ha oýnarys Jemile bilen. Bol, bol, göz üstüne. Gel Jemile. Bir daýza pensiýa çykmaga gelýär, ýaşulyrak aýal diýýär. Açyk, açyk hemme ýeri. Häzir şojagaç sahnany oýnap bereli. Hä, daýza, näme üçin geldiň? Aý, keýpine aýlanyp beremok, bir işilje geldim boldy, başlygyňyz zadyňyz ýokmy? Aý, başlyk ýaňyja bir ýerige gitdi. Hä, sen näme başlygyň sekir tutkasymy? Hawa. Hä, tutkadygyny ýüzüňem aýdyp dur-la, tutkalaň ýüzi üýtgeşik bolaýýa diýen, agy. Neme, men pensiýa çykaýyn diýip geldim şu wagt. Wiý, senmi? Hawa. Hä. Siz näçe ýaşyňyzda? Men 53 ýaşymda, näme ýaş görünýänmi? 53 ýaşda pensiýa çykarmaýarlar, daýza. Waý, näme bir ýyl 53 ýaşap çykmadym pensiýa? Ýok, daýza jan, hiç bolmanda 63 bir diý. Hä, diýmeli bolsa diýäýeris-dä, adamym gowy saklansoň ýaş görünýändirin elbetde. Şu bir gowy adamym bar dagy, ýöne bir isklçitilny adam-da. Hä, gaty üýtgeşik o. Ýöne bir dogaýan zat ol. Ýok, ýok, ýok. A, daýza, näçe çagaňyz bar? Iki sany çagam bar, bir gyz, bir ogul, biriniň gözi gök. Az bolýar, daýza. Şu Gülşirine meňzeş, şu Gülşirine dagy meňzejegini bilen bolsam, şu doglan wagtym üstünde otyrdym şoň. Aý, kime meňzese-de iki çaga az bolýar, daýza jan. Azam bolsa gyz az bolýar diýip.